Assalamu alaikum. Mekan Akbayf'ın patpişikleri. Gowmya delen zananasa sagamal işlep yörtüňizmi? Onu näme start 69-njy oyunumyzda başlaýar. Biziň bilet opş priz sanymyz 313 stuk. 5 sany maşin 50.000 rublon, 8 stuk, 8.000 rublon, 100 stuk, 7.000 rublon, yine 100 stuk, 6.000 rublon, yine de 100 stuk. Biziň biletimiň bahasy 5.000 rubl. Opşy bilet sany 1000 sany. Onda näme aparator maşinamyz bilen tanıştyraly. Armanly men, arman sığana golçuluk tekermen ýaly miýdiň derdimi haýsy köşe. Onu näme biziň birinji maşinamyz Opel Astra. Ýyly 94, motor 2'lik avtomat. Ýöne maşina hiç ýyly degim ýok. Opel Astra'nın bahasy 200.000 rubl. Biziň ikinji maşinamyz Nissan Sentra. Ýyly 2010, motor 2'lik. Maşinna bulam arasda zat. Sentramynyň bahasy 300.000 rubl. Üçüncü maşinamyz Mercedes. Motor 3.2. Akçasy bet, koja salon. Biziň akçy Mercedesimiň bahasy 550.000 rubl. Biziň dördüncü maşinamyz özüni halka öküdkele diýip tanadan Camry. Motor 2.4, ýyly 2010. Maşina hiç ýyly degim ýok. Süýedem öýdüňiz gördüňiz. Öküdkele Camry'miň bahasy bolsa 650.000 rubl. Biziň iň soňky maşinamyz RX. Ýyly 2000. Motor 3'lük arasda zat. Soňky prizmiň bahasy bolsa RX-imiň bahasy 700.000 rubl. Onu näme mehriban dostlar da onu aşakdan WhatsApp, Telegram nomberlary belläp geçsek arkaýyn dünýäň her bir ýurdundan Mekan Akbayf bilen sesini eşitip habarlaşyp arkaýyn bilet alyp bilersiňiz. Maşinda yer yok bana. Adın ayıp benim olsanın. Dinle öňde bolsaňam. Bu maşina minip görseler. Düşen okulları kovsaňam. Sözlep şifa edil kuvvata. Kelle tilpek egne donatın. Çarla burnu görke kovludun. Sesi tanaýarlar doğurdunum. Kiştin özü terözüm. Onu näme? Her kimin gapysynda toy bolsun. Toyda da näme şular ýaly maýmunlar bilen aýlar bolsun. Geden ýerge sagamança ýedin. Etmeli hareket, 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 hareket. Sen durma feredip, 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 feredip. Etmeli hareket, hareket,